Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekäçiler Birleşmesiniň agdaty bolan Ahal vilayetiniň Akbuğday ýeträbiniň çägine gerleşýän Daýhan sarpasy Daýhan hojalygyna pomidoryň bir näçe görnüşi hemde balgar urçy ösdürilip ýetişdirilýär. Ýyla dyşgana bir näçe bölümden ibarat bolup, onda işleri ýokary derejede we ilmi täsir guramak üçin ähli şertler göz tutulanlar. Bu ýerde ekinler suwarmak, iýmitlendirmek, howasyny çalşmak işleri kompýuterler arkaly ýerine ýetirilýär. Daýhançylygyň milli ýörelgeleriniň häzirki zaman ilmi tehnik usullary bilen utgaşdyrylmagy, ýyla dyşganaň has köp hem ekologiýa taýdan arasy önümleri öňürmegini öpçün edýär. Ýyla dyşganaň ýokary hili pomidor önümleriniň ýyla tarapyndan aýratyn islew bilen alınýanlygyny bellemek hasam ýakymlylar. Bu ýyla dyşganada oturdulan häzirki zaman ösün kämil enjamlar kärhanaň dähmesör işgärleriniň ýokary hasyl almaklaryna mümkinçilik bergen. Ýyla dyşganada ýetişdirilýän ýokary hilli önümler vilayetin Daýhan bazarlaryna, şonuň ýalym paýtagtymyzyň ýaşaýjylaryna uradylýar. Ýyla dyşganaň önümleriniň uly bölüginiň daşary ýurtlara eksport edilýänini bellemek gerek. Döredilýän ähli şertler üçin ýyla dyşganaň işgärleri gahrman arkadagymyza hemde arkadagly gahrman serdarymyza hoşallyk sözlerini beýan edýärler.